Bu da gepleşim biziň aktivist diýip at beren ýerleşimiz Rodgelli çölüýüň, ýagny oradyň soňky günler ýylyna biziň opozisiýon liderlerimiz, opozisiýon aktivistlerimiz hapa ýönkäp, günä ýönkäp ýygyderli edip gelýän çykyş bilen baglanyşykly. Men şuny orada ýürüýte bir ýüzlenme görnüşini etmekçi. Biz senden bir gahrman ýazajak bolup otýur. Sen bolsa o bir şerrahyly ýaly aýagallygyna ýöne gıýbat bilen meşgullanyp uradyň. Özüňe kömek etjek bolýan adamdan yüzüne täre dedi vuradyň. Ondan başta hapatdyň. 7-nji martda seni Hugo bilen çağırdylar. Ol ana çemenöre bilen Döwlet Baýhan. Hugo bilen çağırdylar. Hapy baryn atdyň. Biz näme etdik ýaşullar on maslahaşyp gel şu wagt şuňa bir şuň ýalňyşlyklaryny görüp koýup bir şunu nemedi oturmalyň bolmasa buňa ziýan ýetämesin diýip biz şeýle karara geldik. Soň bizim günämizi geçýänliği baglan etdiň. O bizim günämiz nämede? Men günäm nämede? Menem otaryk sokup näme üçin şu taýda dogry aýdan ok? Maňa näme günä bildirýäniňi? Indi men günämi geçen bolýan. Diňe mende beýlekleriň günäsini geçen bolýan. Bir kimiňdir birini günäsini geçmeli bolsa biz geçmeli. Şu mende sen alan terbiýe. Şu näme netijesi? Şu seni oýnat edip oýnap oturan adamlaryň ýene de täzeden kuş görüp saňa diýdirýänligini görkezýän zat dämi? Şoň netijesi dämi şu? Başga her näme onun netijesi çykarmaly? Ýa sen onu aňyň kuşuň ýaly düdük dämi? Ýagşylygy bilme, işek ýaly ýöňe alyp baryp başladym. Ýagşylyk etseň işege aýla bir duşoga diýilýän zat boldy. Ne sen şu öz hereketiň bilen şonu görkezip urudym. Nahyrdan men mejbur boldum indi. Sen opozisiýa aktivisti adyna münasip adam däl aslynda. Ine sen şu taýda hemme zady terden aýdyp oturdun. Indi sen imanly adammy? Sen indi musulmanmy? Sen dogdukdan gorkan okmy şu zatlara biwina adamlaryň üstüne şular ýalşyl tagatyp ýalan söýläp oturmagy. Düýbünden ters sürläp ýalan gölläp sen aýdyp oturan zatlaryň 100%-iniň 99%-i ýalan. Ortadan bir nakyly bar, gözüňdäki töňmäni görmän ýa ýylyň kesekin gözündäki çöpçe gaşa sen ünferýär. Sen öz gözüňdäki töňmäňilki aladasyn et. Sen öz sırtın pohunyň aladasyn et. On süper kutorar ýaly sen etip beren hereketin. Sen iki tane sözlememe düzü bilen mi Orsça? Orsiyette okuyacak olup barıptın. Sankt Peterburg o tayda bir kovuldun. Sonra Karaşay ve Çerkezki Üniversitesi'nin o tayda barıp o taydan kovuldun. Ahırdan şu görgüller seni Padgatoviç'in yağı tayyarlaş kursunu aldılar. Şu tayda sana Ors diline öğretecek olup, şu tayda sana bir soğuda öğretecek olup. Ona ma taşlak kayttın. Sen gurcak olayan da adın am demokratik cemiyet değil. Sen demokratiyan ne emediğine düşünýän tiňe meýdem yok. Sen ömrüňde bir kitap okuyan adam değil. Men şonu ýüzüňe daýdy biljek. Görünüpdi o. Bir kitaby boýdan başga okap görmedi adam sen. Sen ýöne buldozer gelen ýaly bolup ýöne şar tarapyňy derbe dağın edip bilýärsiň aýtan. Taňa düşündirjek bolýar ok. Dinlämeme bilen ok. Näme diýen? Menden jogap soralýar sen kim diýen olar. A sen kim? Sen sırtı pokly sen kim? Ömrüňde bir kitabyň gatyny açmadyk. Bir üniversitede bir ýyllap okap bilmedik. Köýerdekin. Dünýä siýasatyny taryhyny hiç zat bir köpük 1% zat bilmeýän olan sen kim? Gelip bu taýda ýaşullara akly öwreder ýaly. Şylta batar ýaly. Olaň ejetine bajatyna ýeter ýaly sen kim? Fatwa ulan eder ýaly, dini jeda, ölüm jedasyna ulan eder ýaly sen kim? Ertek gün senden her rada garaşyp bolar. Adamlar ölüm jedasyna ulan edip oturan haram zadadan her rada garaşyp bolar. Sen häzirki ýanky berýän duýdurşyň näme? Nirde bolsaň tapan Allahyň adyndan sen jogap berim, jogap talap ederim diýip oturýar. Şey diýmek bilen sen näme ýaňda diýen? Sen ýene de fatwany ýaňda diýen. Allahyň ady bilen gurulýan bolup bizden bir de ölüm haýwatyna atýan sen. Sen o haýwatyň ho gitdi nirde ataň ýanyna atyber. Ýöne bu taýda olar ýaly haýwat atyp sen geçip sen ýol alyp bilmersin. Sen ýöne azar bolaýdyň ho bir iş etmän. Ýekeçe iş görkezmän adam maňa azar bol. Taňa pulon bermeli biz, sen goramalan biz, sen çeken öz günäň sebäpli häzirki çekip oturan ejeriň hem günäsine hem jogap berýän biz çekmeli hemmesi çekmeli. Bar kişi günäkar sen günäkar däl. O näme bolýar? Bir gaýrat. Sen özüňi erkek diýip hasaplaýan şu wagt sen. Erkek adamyň etjek işi mi şol? Aýal maşgalaňa etjek işi de. Aýallamynyň içinde şey diýip deýren oturan barmy? Men şu wagt seni heleýler bilen deňeşdirip biljek däl. Aýalyň mertebeni kemsetmek boljak häzir sen hele ýaly hemen. Ýok. Heleýleminiň aýallamynyň gaýraty senden müň etse güýçli. Ýalňyşlyklar sen ýaly burnunyň sümügini sallap, agzynyň gyllygyny sarktyryp, gözüniň ýaşyny näme dip döküp zeýren oturanlar oturmaklyk üçin däl bu kynçylyklar. Umman ene şunky
gepleşimde aýtjak adam şolordan bar. Ben ferk dinleýäňiz üçin köp sag bolun.